Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları, Atavatan TV'de Atavatan haberleri. Hormatly tamaşaçılarımız, bugün size yetirmek isleyen haberimiz Türkiye bursları barada. Türkiye'de bilim almak isleyen daşar yurt talipleri için öğrenil mümkünçülükleri veren Türkiye'nin hükümet maksatnaması bolan Türkiye bursları talip hakkı maksatnaması için yüz tutmalar 10. yanvarda başlayar. Bu barada bu talip hakkı maksatnamasını gurayan edaranın cemiyetçilik torununa haber veriyor. Türkiye Respublikası dünyanın dürlü kuncaklarinden gelen daşar yurtlu talipler için Türkiye talip hakkı mümkünçülüğü bilen üniversitelerinin kapılarını açar. Türkiye bursları talip hakkı maksatnaması için yüz tutmalar 10. yanvarda başlap 20. fevrala çeni devam eder. Ozal bilişiniz ýaly Türkiye bursları talip hakkı maksatnaması boýunça Türkiýeden gelen degişli ıhtiyarly wekiller bilen geçiren söhbetdeşligimizde geljek ýyl Türkmenistana talip hakkı maksatnaması bilen alınjak talipleriniň sanyny artdyrmagyň göz öňüne tutulýanlygyny bellenip geçiripdi. Eýsem bu maksatnamanyň näme aýratynlygy bar? Sizi üniversitede we okujak bölümüňize ýerleşdirer. Okuw tölewlerini töler. Siziň umumy ýaşaş jaý çykdaýjylaryňyzy töler. Türkiye gidip gelmek için bir gezeklik halkara uçar bilediğiniz alıp verir. Sağlık ihtiyaçlı için çıktaycılarınızı töler. Mehriban yaşlar, bu mümkünçülüklerden peydalanmak için resmi namaları tavşırıyan vaktiniz, tercüme işleriniz için makul hizmet tercüme merkezinde hem de Atavatan danışmanlık ve tercüme merkezinde yutup bilersiniz. Hazırki vaqtda Türkiye'de cemi 15.000'den köp daşar yurtlu talip hakkı maksatnamasından peydalanýar. Bellemeli zat, Türkiýanyň dürli ýokary okuw mekteplerinden häzirçe jemi 150.000'den köp daşar yurt raýatlary okuwny tamamlady. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem de terjümeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän, Türkmenistanyň taliplere maslahat hyzmatlaryny berýän, Türkiýanyň İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk we terjüme merkezi taliplere diňe bir maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän, eýsem terjüme hyzmatyny hem hödürleýär. Atavatan danışmanlyk we terjüme merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi, Koçubey sokak, Erler apartmanı No 34, D7, kat 4, Fatih, İstanbul. Mehriban yaşlar, halkara okuw resmi namalarynyň terjüme hyzmaty üçin makul hyzmat terjüme merkezine ýutup bilersiňiz. Türkiýede bilim almak isleýän talipleriniň resmi namalarynyň dogry we takyk terjüme edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli kunjagynda bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalarynyň terjümesi ilgimini ýürüteleşen makul hyzmat terjüme merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýutup bilerler. Makul hyzmat terjüme merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri, Oğuzhan Ankara köçesi, A blok, 4-nji gat 401. Habarlaşmak için telefon belgisi 90 532 401 71 52. Mehriban tamaşaçylarymyz, Atavatan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.